Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2026 ýylyň 1-nji maý hepdäňem anny güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýanyň tatawanyň kanallaryna. Hormatly dinleyijiler, ine şu gün bayram güni, bahar bayramy, 1-nji maý bayramy, adamlaryň ýanky hukuk, iş hukuk bayramlary. Ine şo sebäpli men size bir näçe ýanky maglumatlar berjek bolýan. Şu maglumatlar gaty wajyp biziň halkymyz üçin. Ine hormatly dinleyijiler, sizin bilşiňiz ýaly 1-nji maý bu düňe bir bayram däl. Eýsem işçileriň hukuklary üçin alınıp barylan görüşiň nişanydyr. 19-njy asyrda adamlar günne 10 sagat, 14 sagat işleýärdiler. Şonuň üçin işçiler adalat talap edip 8 sagatlyk iş güni öňe sürdiler. Ine 1886-njy ýylda Chicagoda bolup geçen paçygaly wakalar, ýagny Haymarketskaya boýna diýerler-de, köp adamlaryň ölümine sebäp boldy. Şol wakalaryň hatyratyna ikinji internasional, ýagny işçi adamlaryň, ýagny marksistlaryň, anarkistlaryň, sosial partiýalaryň üçmüň we işçilerin üçmüň netijesinde ikinji internasionalda şol ýagny kabul edildi 1-nji maý güni iş haklary goýan gün diýip hasap edildi. Bugün bize bir zat, şul bayramlar bir zat düşündürýär. İşçileri, ýanky iş hukuklaryny gormak üçin adamlar agdy birleşdirýär. Şonuň üçin şo wakalyň hatyratyna ikinji internasional 1-nji maý güni bütün dünýä işçilerin agdy birlik üçin görüşen gün diýip elan etdi. Şonuň üçin 1-nji maý güni bellenýär. Ine Sowet Soýuzyna ýadyňyzda bolsaňyz, kim ýaşan bolsa 1-nji maý güni praznik trudyashchisi diýip işçileriň ýanky gün diýip uly bayramly şoguny bellep geçirilýärdi. Bugün bize bir zady ýatda diýär. Hukuklar we adalat öz özünden gelmeýär. Olar üçin biz hökman görüşmeli bolýar. Hormatly dinleyijiler, men ors diline de aýdyp geçeýin butluk ýanky sözlerimi. Уважаемые граждане Туркменистана, сегодня 1 мая, день весны и праздника трудящихся. Я хочу вас всех поздравить с этим праздником. 1 мая – это праздник, который появился благодаря борьбе рабочих за свои права в XIX веке. Главным требованием тогда было введение 8-часового рабочего дня. В 1886 году в США, в городе Чикаго, произошли трагические события, известные как Хеймаркетская бойня, где во время протестов погибли люди, а несколько рабочих были казнены. В память об этих событиях Второй интернационал трудящихся в 1880 году объявил 1 мая Днем солидарности трудящихся. С тех пор этот день стал символом борьбы за права работников, справедливые условия труда и социальную защиту населения. Hormatly dinleyijiler, indi men öz çykyşymy dowam edeýin, ruhsat berseňiz. Men şu tema guruluşak bolýan tezgülen sebäbi YouTube'un ýanky kanallaryna köp häzir TikTok'lary seýredýän we YouTube'lary seýredýän biziň watandaşlarymyz öz pikirlerini aýdýarlar. Ol eýem gaty. Türkmenistanyň içinde biziň köp watandaşlarymyz sadakalarda, ýatlarda, üýüşmelekde siýasat gurulýar. Olum bir gowzadyň alamaty. Ol Türkmenistanyna ilatdan halk jemgyýet ýasalýa diýip diýmekdir. Ol bir uly alamatdyr. Olum aktivistleriň, građan aktivistleriň gije güni görüşip şu biziň halkymyza maglumatlary ýetirip, halkymyza alternativ maglumatlary berip şu güne getirdik şonu. O diňe aktivistleriň ýanky gazanyň üstünde biziň halkymyzyň gazanyň üstünde. Men şu videomy uturjak bolýan, ýöne uturmakam bir da düşündirjek bolýan. Ine siz bilýäňiz, köplenç biziň garşydaşlarymyz ýa-da akrabotlar ýa-da şul sistemany golýan adamlar watana garşy gitmek diýip watan diýen sözi ulanýar, dögüledimiz diýip söz ulanýar. Men şul urda bir düşündiriş berjek bolýan. Mümkin o düşündiriş köp aktivistlere kömek eder we biziň građanlarymyza kömek eder. Ýa döwletiň nämedigini, hökümetiň nämedigini, watanyň nämedigini tapawyn bilmek üçin.
Ine sebäbi biz kä wagt tanqid edýät hökümetiň alyp barýan işini bir topar adam kesä çekip ulaýdy emhame şäherleri watana garşy, döwletimize garşy diýip pikir edýär. Onu gelin hiç zat aýtmalyň, ýagny tanqid etmäliň, bir-birini sypalap ýöräliň, bütün dünýäden iza alalyň, bir topar ýarlaklary öňe çykaryp olary ýarlalyň, ýa-da bir topar özüne ormaýan arkada diýen bir iki sany kezaby öňe çykaryp olary ýarlak gezip bütün dünýä gülkünç bolary. Gelin şonu edeliň ýa-da hakykatda ýöre biz hakykaty bileliň. Inni döwlet näme? Döwlet bul territoriýa birinji bilen. İkinci bilen bul ilat, yani halk, şöyle yaşayan ilat, halk. Üçüncü kanunlar ve institutlar. Haçany bir institutlar diýenmizde käbir adamlar institut okuwjalar diýip düşünýär. Hobu, olar institut ýöne hökümet institutlar diýilende ol kadiýet, goşunlar, polisiýa, döwlet edaralary, ýa-ni mejlis, ýa-ni her hili gurultoýlar, her hili cemiyet guryan gurumlar, edarlar hökümet tarapyndan. Hökümet edarlar. Şonuň üçin ine şoňa institutlar diýilýär. Döwlet institutlary. Okuw institutlary bolsa, okuw ýokary okuwjalar bolýar. Şonuň üçin kanunlar we institutlar, ýagny kanun, mejlis we sudlar. Ine şoňa esasan döwlet institutlary diýilýär. Armiýa, goşunlar, ministrlikler, olar döwlet institutlary, olar ýagny hökümet institutlary. Ine şol hemmeler, hemme zatlar döwlet emele getirýän institutlar diýilýär. Inni garaşly daşyndan garaşly hökümet. Oňa da şu döwletiň ýagny hatawyna girýär. Ýene olarak aýtalýan territoriýa, yerimiz, halkymyz, kanunlar, konstitusiýa we döwlet institutlary, ýagny kadiýet, mejlis we kadiýet, mejlis we ýerine ýetirjik hökümet. Ine şular döwlet institutlary. Ýerine ýetirjik hökümet bolma kabinet ministrlikler, onu guryan edaralar. We garaşly hökümet, ýani daşyna garşy däl hökümet. Ine şu zatlara ýani döwlet diýilýär. Inni hökümet bolan näme bolýar? Hökümet häzirki wagtda döwleti dolandyrýan adamlar we edaralar. Ýagny siýasat kesitýärler we ýerine ýetirýärler olar. Şoňkuny iqtisad siýasat alyp barýarlar ýa-da siýasat alyp barýarlar. Şol bir käme şu bir partiýa ötýär, partiýanyň ýol boşlugy gelýär. Döwlet başyna we öz partiýanyň programmalaryny ýerine ýetirip siýasaty emele getirýär, siýasat ýöregýär. Onuň iqtisadiýet programmalary bar, onuň siýasat programmalary bar. Şoň esasynda ýa-ni döwleti dolandyrýar. Oňa hökümet diýilýär. Hökümet döwletiň adyndan çözüp kabul edýär. Hökümet bu wagtlaryň topar. Ol ülkep bilýär. Saýlawlar ya wezipeden gidip bilýär, ya saýlawlaryň esasyna ýa-ni saýlanyp bilýär, ya gidip bilýär. Ol wagtlaryň adamlar. Ine şonuň üçin döwlet bu hemişelik guruluş. Ol hökümetdäki adamlardan garşy dowam edýär. Şunama, ýetirama, bir günama, soňkunama hökümet bolsa wagtlaýynça döwleti dolandyrmana gelin topar. Wagtlaýynça. Eger iki söz aýtsa, ine döwlet ol gurulan jaý. Jaýyň içindäki ýaşaýjylar hökümet. Şuň sen şu jaýda ýaşaň, ýeti arendan gutorýar, başga jaýga gidýän, ýa başga adamlar gelýär. Şol hökümet çalışyp bilýär. Çalışmaly, hökmany uratdy. Ýöne döwlet hiç wagtym ütgürmez. Şoň üçin biz döwletimize garşy däl, biz hökümeti basyp alan iki sany kezaba garşy. Şolary tanqid edýär. Şonuň alyp barýan siýasatyny tanqid edýär. Biz Türkmen döwletine ýa Türkmen halkyna garşy däl. Biz döwleti basyp alan häkimeti şuňkuňa dolandyrýan iki sany kezap hemme häkimetdäki içindäki ýa-ni işen adamyň haklaryny alan ogurlan, bizim halkymyza haklaryny bermeýän iki sany kezap garşy. Inni döwlet şuň bizim döwletimiň içindäki siýasat nähili? Awtoritar, demokratik ýa totalitarmy? Bizim döwletimizdäki şuňky siýasat iki sany kezap ataly ogluny alyp barýan siýasaty totalitar. O diýmek näme? Näme awtoritar totalitardan tapady bar. Demokratiýaň adam ýok.
Demokratiya bolanno halk çöýden şu zatlary. Hemme toğra olara ýanky çögükler aşakdan gelýär. Ýanky aşakdan çögük berilýär, ýokardaklar halky dinläp, halkyň arzuwyny, islegini ýerine ýetirýär. Inoňa demokratiya diýilýär. Mysal üçin sen protest edýän, nägeliklerini bildirýän, onu gözüňde tutup, ýanky kanunla çalşýarlar. Ýa-da aşakdan sen saýlaw geçirýän, prezidentini saýlayan, mejlisini saýlayan, ýerine ýetirmek hökümeti saýlayan we aşakdan saýlanýar. Aşakdan çözülýär. Inoňa demokratiya diýilýär. Diýertiňiz, siz diýertiňiz, "Owa murada bizde de saýlaw bar." Saýlaw bolmaly. 8% adam atnaşdy. Saýlawdy pripiska edip falsifikatsiýa etdiler. Oňa awtoritarny rejim diýilýär. Ýanky fiktiwny saýlawlar geçirýär. Şo bir hökümet hiç wagt çalşan ok, awtoritar, ýa üstünde dur, sana ýol beren ok. Açyk demokratiýa we açyk kiçik partiýalar we açyk maglumatlar we oňa ýanky awtoritar rejim diýilýär. Mysal üçin Belarusiýa awtoritar rejim. Näme? O ýerde partiýalar we mass media işleýär, internet we maglumatlar alyp bolýar, berip bolýar. O ýerde awtoritar rejim, ýani Lukashenko'nun rejimi ýöne demokratiýanyň elementlari bar. Türkmenistan bolany totalitar rejim bolýar. Totalitar rejim bolýar total kontrol. Sen öz başdak mass mediaň ýok, öz başdak partiýalar ýok, halka öz başdak jemgyýet gurumlary artmak gadagan, halka hökümete goşulmak gadagan, hökümet halka bagly, halk hökümete bagly. Hökümet halk bilen işleri ýok, halkyň baýlygyny oglap, galyny satyp, ýani negidin satyp, halka degişli bolman, halka degişli bolmadyk siýasatyny alyp barýar. Ine şuňa totalitar diýilýär. Ýagny arkadagy şöhrat, arkadagy ferhat, ine şul iki sözler totalitar rejimi emele getirýär. Şuň aňartynda da köp zatlar bar. Ine şu ýaly men size üç türlü zat düşündirdim: demokratiýa, awtoritar rejim we totalitar rejim. Ine biziň döwletimiz totalitar rejim. Demokratik Koreýa ýaly. Ne şeýle. Hormatly ýylyşlar, men ýene bolgerek ýatlak geçek bolýan şu bayram güni hemmäňizi ýanky bayram bilen gutlaýan we bahar bayram bilen gutlaýan şul öň adamlar 14-16 saat işleýärler. 10 saatdan ýokary işleýärler. Günne 6-njy wagtlarynda ýokdy. 1889-njy 2-nji internasional, ýagny 1-nji may iş güni, ýanky işçileriň haklary günlük belirledi we şondan bäri 8 saatlyk iş güni kesitlerini bar ýerde. Şuňkuny siz Türkmenistanda 8 saatdan köp işleseňiz, siziň kanunyňyz, siziň haklaryňyz bozulýar. Bütün dünýäde şol 1-nji may bayramy şonu tasdikleýär. Olam Chicago'da bolan ýanky hajygaly wakalardan soň şoň 100 ýyllygyna 1889-njy ýylda şol bayram bellenip başlaýar. Şondan bäri bayram dowam edýär. Şoň üçin türkmenler hem öz haklaryny goramaly, 8 saat siz işlemeli, 8 saatdan köp işlemene hakyňyz ýok. Egerde bir ýolbaşy sizi iş etjek bolsa, ol siziň yktiýaryňyz. Siz howa diýip bilerdiňiz, ýa ýok men galjak diýip bilerdiňiz. Siziň hakyňyz. Hiç kim size buyurulmady, şunu işden gal, ýa 10 saat, 14 saat işleder ýaly. Şuňkuny 8 saatdan köp sensiz, sen ruhsodunsyz kimde bir seni işletse, sen gulçulukda bolýan. Şoň üçin türkmenleriň köpsi şuň içinde gulçulukda we daşynda gulçulukda. O diýmek näme? Türkiýede 14-24 saat işleýär. Gulçuluk ol. Hiç bütün dünýä konwensiýalara, şertnamalara, Türkmenistan gol çeken şertnamalara diň gelmeýär. Şunam Serdar Berdimuhammed seredip, imtim özüne prezidentlik kesse, onu, menin pikirimçe ol prezident değil, ol bu şarlatan. Bizim kanalımda reklama, gelin reklamana mı görülün, hormatly ýylyşlar, ondan men dowam eder. Edi vatandaşlar, garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda ägert uly işler durmuşa geçirildi. Garaşsyz kemişelik bitarap döwletimiziň at awraýny, belent derejelere ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadamyzyň beýik başlanýşlary, belent tutumlary bilen ata watanymyz kuwatly döwlete öwrenýär.
Hormatly ilaşy ine şul reklama bizim kanalımızda biz köplenç goýardyk. Şuraya reklamany. Men sizin soruňyza jogap berin. Bizde bir ýerde День традиций в Туркменистане можно переименовать в День рабов. У нас канун нет, только биканун. Мурат Ильич, как вы думаете, этот праздник есть или у нашего народа? Нет. Я не думаю, что сегодня в Туркменистане трудовой кодекс работает, и люди по 8 часов работают. Те, кто работает по 8 часов, они получают мизерную зарплату. Во всем мире 1 час или 8-часовой трудовой рабочий день должен покрывать твои расходы. То есть в месяц ты по 8 часов работаешь, 22 рабочих дня, эти расходы, то есть заработок должен покрывать твои месячные расходы, тебя, твоей семьи. Сегодня мы получаем $100, грубо. $100 не покрывает в Туркменистане расходы. Туда должна входить 30% зарплаты – это стоимость квартиры, 30% стоимость питания и 30% всякие расходы. Одежда, химия, интернет, транспорт и так далее. На сегодняшний день мы получаем $100, который даже не покрывает расходы на питание. То есть сегодня мы не только, работая 8 часов, получаем мизерную зарплату, нам не доплачивают. Нашим людям не доплачивает государство. Оно установило двухрамочный курс доллара, и с помощью этого она грабит народ. Поэтому сегодня это правительство во главе с Сердаром Бердымухамедов, они грабят наш народ. Hormatly ilaşy, ine bizim bir vatandaşymyz ýa-da şol Türkmenistanda halk gulçulukdamy ýa-da gulçulukda diýämi. Men şonu düşünürýän, biz 8 saat işlemeli bir günde. Bu Türkmenistan'ın teskitlendirilmedi. Bu bütün dünyanın konvensiyalarına gol çekildi ve Türkmenistan'ın şol yani iş hakları, iş vaktlara gol çekip şunu tasdikladı. Indi şol sen 8 saat işlep 20 gün ayda işläninde sen alyan aýlyň sen bir ayda çıktıcılığını yapmalı. Eger de şunu yapmayan bolsa bir kançylyk gidiyor. Ine şu günle Türkmenistan'da işleyen vatandaşlarımız 20 günle 8 saatin işleyen vaktlarına alyan aýlyklary öz harajatlaryny yapmaýarlar. Yani $100 alyan aýlyklary sen diňe pitaniýaňa da yetmeýär. Yani iýmeňe içmeňe yetmeýär. Ol bolsa iýmek içmeklik aýlygynyň 30%-na gitmeli. 30% kwartiraňa gitmeli, elektroenergiýa, kwartira, 30%-dan internet diýdi, eşikler diýdi, ýa-ni başga datlara gitmeli. Ýöne gynansaňam şuň bizim döwletimiz beýlik döwletlerden gaty ýa alýar. Näme? Sebäbi şuň günle bizim döwletimiz halkyna esaslananok. Bütün dünýäde halk ösüşüň motory bolýar, ösüşüň esas dvigateli bolýar. Halkyň yani aktivnosti, halkın yani hareketligi bilen döwlet ösýär. Türkmen hökümeti, Türkmenistan, şunkun Türkmenistan dolandyrýan hökümet halka bagly, halkyň ösüşüne de bagly, halka düýüne bagly. Gaz satyp, şonu nime edip, jaýlar gurup, özden pul oglap gitýärler. 2 sany bu torun kezzap Türkmenistan talap ýollar, halk bilen işler ýok. Şoň üçin biz özemiz ýok, bizim ösüşimiz ýok we geljegimiz ýok. Men şoň üçin aýdýan, şuň çaýyň başynda oturan ýaşullara, studentlere, ýaş olanlara, 20 ýaşdan 32 ýaşçylar, sizin üçin edilýän şu zatlar, sizin üçin diýilýär. Siz herekete girmeli. Biz şul 2 sany kezzap tutsak edip türme salmaly. Şular bizim dogry andaşylmadan ölmegine getirdi. Bizi ağır güne saldı. Biz häzir içinde ve daşında gulçulukda ya da vakt gulçuluğunda yani 12-14 saatli işleyat içinde
ya da tüle gulçulunla, yani bize doğal meşhurda tülenok aylıklar. Daşınaklar bolsa wagt gulçulukda, yani 12, 14, 16 saat işlerler. O mümkün değil. Käbirleri bizim gelin gyýlarymyz Türkiýede 24 saat işleýär. Men gürleşýän olar bilen. Janym ýanýar. O näl 24 saat sen öz watandaşyňy işledýän. Sen näl prezident bolýan? Sen kezzap bolaýmasaň, sen prezident däl. Sen näl öz watandaşlaryna şu ýaly agyr şertler döredýän. Olar mezbur ýagdaýda daşyny 24 saat gulçulukda bolmagy, maşgalaryny eklemek üçin bolmaly bolýar. Ine şu ýaly bizim Türkmenistanyň ýagdaýy. Men her wagt tankid edýän, ýa-ni ýol görkezýän aýdýan näil düztmeli ýöne gynasam şul hökümet halk bilen, halkyň ösüşi bilen işler ýok. Biz aýdýan adamy tekliplerini halky üstünmek üçin, bizim halkymyz mundan gowy ýaşamak üçin we onun mümkinçilikleri bolmak üçin biz maslahatlar berýär. Biz döwletiň ýa-ni alyp barýan hojaýynlaryny iksan atalogyny östürmek üçin aýdamlyk işler. Şoň üçin olar bize garşy bolýar. Ine şeýle hormatly ýylaşlar, ýagdaýlar şeýle ýene bir gerek bayramlar gutly bolsun. Innik gepleşiklere çelli hoşsag bolun. Men ýene bir ýatlak geçjek bolýan. Bir ýyldan gowrak boldy Alişer Sahat we Abdullah Urusowyň ýitenlerine Türkmen hökümeti jogap bermeli. Ilaytada ýa-ni şol iki kezap tutulan ýagdaýynda hemme tutulan aktivistler üçin bir-birden karyýatyň jogap bermeli. Maral ve onun iki çağatı bütün dünyada görülmedik zatlary bir sany gahrman, iki kezap gahrman bolan onun kakasy iki olup Dubaydan bir ayal maşgalany getirip gorkup ona garşy görüşýärler. Maskaraçylyk. Siz ondan soň näil özüňize milli lider diýäňiz, näil arkadaňyz ýazdar. Utunun şonu diýäňiz. Hoşsag bolun, innik gepleşikler çeldi.